Salam, hormatly watandaşlar. Bugünkü söhbetdeşligimiz dün öýlen gelen bir azy habar bilen başlamakçy. Gelen video süjetde görkezilşi ýaly we habarda aýdylşy ýaly Lewap welaýatynyň paýtagty ýa merkezi Çärjük şäherine dün ýaşaýyş jaýyny gaz partlamasy bolup geçýär. Şoň netijesinde de 38 san adamyň wepat bolulýgy aýdylýar. Bir elbette gaty azy habar. Ol näme üçin beýle bolup geçdi? Bir gaz partlamasy tehnik sebeplere göremi ýa şol gurulan enjamlaryň ıhtybarsızlygy sebeplimi ýa könölçüligi sebeplimi ýa ýene başga sebep ol belli däl. Ýöne şol gidip ýatan bir padiýadyň iki etaji ýumurlypdyr. Ýene içinde de şonça adam wepat bolupdyr diýip aýdylýar. Ýoksam jaý bir görämäge bir beýik jaýym däl. Ýöne munça adam wepat bolupdyr diýilende biraz adamy pikirlendirýär ýa oýlanyrýar. Näme üçin munça adam birden wepat boldy? Meni oýlandyrýan mesele diýmek şol kwartiralarda ýaşaýan ýaşaýjylaryň sany bolmalsy ýaly, meselem 80 kvadrat metrde 4 adam 5 adam däl, şol 80 kvadrat metrde pesinden 15 adam 10 adam 15 adam bolup ýaşaýarlar. 2-3 maşgala bir bolham ýanky bir zerurçylykdan ýa mezburçylykdan gelip çykýar. Ýaş öýlenen çatynjalar özlerine jaý gurunmagy ýa jaý satyn almagy, gurgu satanaak mümkinçiligi ýok. İşsizlik, açlyk, horluk, keselçilik. Şol ýaly ýagdaýda maşgalalar birikmäge ýa da dar oňaýsyz şertlerde ýaşamagy mezbur bolýarlar. Ine şolar ýaly ýagdaýda şolar ýaly tragediýa bolany adam helakçylygy gatykän bolýar. Men şey diýip pikir edýän şoň üçin helak bolalaryň sany gaty köp. Dünkü bolan şol betbagçylykda. O bir tabii betbagçylyk diýip aýtsagam bor. Ýörüti şoňa şudatlary gözegçilik etmeli, gaz gulluklarynyň ýerli häkimetiniň jogapkary işgärleriň geleňsizligi derarly bolan ýagdaý diýip aýtsagam bor. Ya şol ýaşaýjylaryň şudatlary perwaýsyzlygy netijesinde de bolup bilen ýagdaý diýip aýtsa bol. Munyň sebebi gatykän ýöne bir ýerine bolmamysan ýa o taýda komissiýa döredilmänsen ýa bolýan zatlar barada halka dogry dürüst informasiýa berilmänsen ondan her bir adam öz çaplamasyny aýtmaly bolýar. Şoň üçin meniňe baýdyan zatlaryň çaplama bolupdyr watandaşlar. Ýöne şo bir günüň içinde bir topar waka hatara bolupdyr, öýden bir bilen baglanşykly. Ýöne şu bolýan zatlar bir logika gabat gelip duran zatlar bar, logika gabat gelmeýän zatlar bar da. Ene dün şol waka öýlen saat 6-da boldy. Şu tragediýa. Emma dün aly damdanyň Gurbanoğlu Berdimuhammedow ilki samalyot bilen, soňra vertolyot bilen şol Krasnovodska baryp deňiz aýlananmaly. Boş duran porty sereden molly ozal şol gelmedinden 5-10 gün öňünden ýükler barýo getirip ýüşüripdiler hamany şol Krasnovodskaň porty gije günni işleýän ýaly görkezmek üçin. Emma o kranlar boş durdy, aýlanan ne ýük alýan ne ýük boşatdy. O gämem ýok, o taýda hatara duran ýük aljak ýa ýük düşürjek bolupdy. Halkym ýöne şol porty halkymyzyň milliardlarça dollar harçlygyny diýip aýdylýar. O taýda milliardlyk adam ýok. Ene şol göz boýawçylyk bilen mesullanýarda gitdi Garabogodyň ýanky köprüsini çalışmaly. Olam ýene mogurluk. O köprüni meselem bir aýdaýly 10 milliony çalışmaly köprüni 100 million etýär belki 500 diýer şol. Ýanky büdjetde bar ýok pul ogurlamalar, haýsamlarda bir ýollar bilen. Ene şo. Ýöndijek bolýan adam Feridin şu tragediýa öýlen saat 6-da boldy.
Şu barada bize eýýam habar sagat 7 bizim wagtymyz bilen 7'e gelip betdi diýmek, şolaň wagty bilen 2 sagat, 3 sagat tapawdy bar da Türkmenistanda. Biz eýýam habarly şu zatlardan video roliklerim bar, adamlarym jaň edip aýtdy. Ýöne näme üçinler? Gece ýaryna goýulan Watan Satan programmasyna şu barada kelam söz aýdylmady. Şu tragediýa barada. Näme üçin ala dağdan samalyot menip Krasnoyarska abada dinjalma baryan ol lellim. Näme üçin şol samalyot bilen şo gün akşam habar gelen wagty çarjawa uçup baryp halkyň arasyna bolmady. Ya halka teselli bermedi, ya kömek etmedi, ya ministerler şo tap uğratmadı, ýanyna akylar. O el çarpyp durarlar, ya öňüne eňilip durarlar. Olaň ne işi bar Krasnoyarskada? Çarjawda bular ýaly tragediýa gopup durkan. Ine bir oyuncuk, gurcuk, gelensiz hökümetiň ine edip oturan iş. Ine ýene bir gezek ine size sowutnama watandaşlar. Olaryň halk bilen, döwlet bilen hiç ýyl aladasam ýok, işem ýok. Olaryň bar gaýgysy özi. Ine üçüncü bir ýagdaý şol günüň özünde ýanky men aşam şu gece goýulan programmany dinledim de Watan Satan soňuna çyk. Ay belki aýdaýarlar ýa belki bolar ýok. Ýöne o taýda başlaýar daýdyldy. Ine diýe OBS'yan ýanky Ýewropada ýanky hyzmatdaşlyk we howpsuzlyk guramasy bilen bilelikde Türkmenistan hökümetiniň insan hukuklary baradaky 13-nji duşuşy geçirildi diýe de video ýeme boýunça sana boýunça ýeme talgam boýunça näme barada gurrun edil. Ay ene Türkmenistan o aňarky OBS'yan işgärlerini diýen sözler eşitirilenak ýa aýdylanak. Ay ýöne şolar ýar arkalaşyk dowam etdirilmeli, insan hukuklary barada diýip ýalyn sözleýärler. Aslında näme üçin onu aýdanyda ýurdun içinde bolýan ýagdaýlar. Ine şolar ýaly tragediýalar. Goýber onu şo düňkü şol OBS'den çykyş eden adamlary çarjawa şuň. Çağırın şolarına bizde şolar ýaly tragediýa bol gelin seredin görüň diýdi. Eger siz insan hukuklaryny berja edýän adam bolsaňyz. Nirde siz näme berja edýäňiz? Hani daş töwerekde ýazylyp oty bolýan zatlar ilaty nahil göz bilen garaýan hökümetin adamlar köçe taşlap otyrlar. Ene bilen bir göz boýagçylygyň bir görnüşi. Şunu 30 ýyl bäri edip gelýärler Türkmen tarapy. Ene insan hukuklaryna sarpa goýulýan bolsa, berja edilýän bolsa, ýa Ýewropa döwletleri bilen hyzmatdaşlyk ýoly goýulýan bolsa, ýa olaň aýdýan pikirlerine üns berilýän bolsa, ýa olaryň berýän rekomendasiýalary ýerine ýetirilýän bolsa, onu biziň halkymyz beýdip kösenmez. Ýene de şol hökümet öz edip oturan ýa-ni jenaýatyň üstüne gömmek üçin şunu özüne gerek terzde halkyň dikkatini ýetirýär. Ay ine biz Ýewropa bilen leşigi bilen ýa-ni maslahat edip otyr insan hukuklaryny o insan hukuklary diýen Türkmenistan tarapynyň ýol başçysynyň bir ýüzüne seredin o janalyjy Izraýilim şondan enaýdyr. Seredin oň ýüzünde Nur Muhammed ýok. Şol adamdan o gözü öçüp ýatana, ol adamdan bir halka rehim etjek ýa wah etjek adamyň bir duhy barmy? Bir hiç şogla görnýän şol adamyň ýüzüne gözünde. Mene görüp bilmedim, düň seretdim eýl. Edilýän daşdan oýlan mumya ýaly diňe agdy gymylly. Ondan şol adamlar özüň hökümet diýip atlandyrýan adamlar, Türkmenistany insan hukuklaryny berja etmeli adamlar diýip kim kabul etjek? Kim şol adamlara öz janyny inanyp biljek ýa öz çağalaryny? Ne watandaşlar sedem hayran, menem hayran. Ýöne ýene de şol Urban oğlu dün abada Krasnoyarska kayıp çakmağı diýerdi. Ýöne şu gün 7. iýul bizim halkymyzyň, döwletimiziň
durmuşunda en ağır bir ýatlama güllerin biri bolup galydy. Alaýyk 10 ýyl mundan öňe 7-nji iýulda Büzmeýin şäherinde harby skladlaryň partlamasy boldy. Ine şol partlamada yüzlerçe biziň beýguna watandaşlarymyz, ýani grajdanylar wepat boldy. Uly, kiçi, çağa, zenan, garry, urty, tapawdy ýok. Harby yüzlerçe adam wepat boldy. Ýöne şonu hökümet gillep saklady. Ene şunu alaýyk 10 ýyl şo dünýeden bir wagt giden adamlaryň aja ölümine sebäp bolan partlama 10 ýyl doluşy. Ol partlama ne iýdarlarny, ne oňa degişli baha berildi, ne ýanky ýoğulalaryň hatyrasy tutuldy, ne maýyp bolanlary, maýyp bolup galanlary ýanky degerli kompensasiýa tölendi, ne olary öýügdar berildi. Hiç zat ýok. Diňe bir gezeklikçe şol ölen adamlaryň ýerine galan garnaşlarynyň agdyny ýumdurmak üçin $10,000 tölenjek diýip aýdypdyrlar. Olam tölenipmi, tölenmänmi, kim gol çekipdir belli däl. Elbetde şo ors dilli ýa başy milletlerin wekillerine berilse-de berilendir ýöne bir bedewa türkmenmede şolum tölenenler diýip pikir edýänler. Ene näme üçin gurban boluş şuň kun matam gün diýip yglan edenak. Näme üçin ol bir halkyň tanamayan, halka ýeke köpüklik peýda getirmedik öz kakasynyň ýasyny tutanmalyp gyrk güllep ol bütün Türkmenistany tahyýa geýdir. Ya tahyýan geýdirjek bolsaň şuny geýdirsen, ha? Halk wepat bollar. Emma şu yüzlerçe öz günäsi boýunça wepat bolan yüzlerçe adam hatyrasyny tutmagy mislen. Ana Krasnovodda sırtyny güneşe tutup ýatýan. Şu tragediýa, şu çarjyda dünkü bolan tragediýa bilen mundan 10 ýyl ozal bolan tragediýanyň baglanyşy barda watandaşlar. Şol tragediýada sesini çykarmadyk halk ine şuň kuna gelip betdi. Ana geçen ýyl filally, suwally, tupanally halkdan ses seda çykanak. Bir ýyl ýene-de şol realýada gaýtalandyr. Halktan ses seda çykanak. Ay mundan kepdim. Näçe gün çarjy bark gaýtdy. Geçek ýoluna halk çykardy. Halkdan ýene-de garşylyk ýok. Bugüne mana jaý partlady. Halk ýene-de sesini çykarmany. Teredin. Şo taýdan şol 40 sekundlyk video ýazgyda näçe tany ine ýaş ýigitler duşa taýdy hemmesi seredip. Näme halk ýokmy garşylyk görkezmäge? Ha? Näme halk ýokmy şol ýerli häkimlerden talap etmäge näme üçin şu ýagdaý boldy diýmäge? Jogap berin diýip, jogap sorama. Bara, ýöne edesler gelene. Ene. Olam görünüp duranda. Ene halkymyzyň geleňsizligi şu taýdan gelip çykýar. Halkymyzyň hakyky üçin görüşesi gelmeýänligini subutnamasy bolupdy bir tarapdan şol watandaşlar. Şonu görüp hökümet öz etjegini edip gelýär 30 ýyllap. Bizde insanyň hiç ýyl hak hukuk galmadan. Ondan bir gen görýär. Näme üçin hökümet halkyna sereden ak, näme üçin bular halka üns berenak? Talap etmeseňiz kim size üns berjek? Aýdym özüňiz elementarynça da şu kiçik çağı aglamasa soňa ejeti emme berýärmi ýa ýokmy? Yatan çağı bolsa. Bizinki uklap ýatýar. Gaflat uykusyny uklap ýatan halkymyz bar. Kim onu şunu oyun maka medip şuna bir zat berjek. O berme üçin gelen ol halkyň başyna ol bir döwletler, ha? Olarda mezhep ýok, olarda insap ýok. Olarda hiç zat ýok, şu atawa we türkmene mahsus hiç zat ýok. Ne däwimizde, ne desturumyzda, ne dinimizde, ne konstitusiýada hiç zat ýok. Bular şu zatlaryň hemmejinden azat adamlar. Bular diňe şeytana gurlugy diýip aýdamasak mene başgaça nädip düşünürjegimi bilemem. O näme işläp ýatyr ol Krasnovodskada, çarjyda şular ýaly barky. Näme üçin ähli ministrler bilen şo samolyotda şo sagydyň özüne uçup gitmedi?
Eger yerli alsagat altıda şo hadise gopan bolsa, Türkmenistan'da 9 ornun merde günü yaşanaga. Näme üçin samalyot bir sagada yetmän şäherje bar adamlar teselli berip gaýtmady şol. Sebäp gerek geldi. Çerjewin halkam gerek geldi. Beýlik halkam gerek geldi. Aşgabatyň halkam gerek geldi. Ýöne şol oturun şäher şo bolandan şol arlap men size beýliklerden biraz başgaçarak seredýän sizini gowrak ýaşaýan siz meni gollarsyňyz, gurşarsyňyz diýen niýet bilen etip otyr. Eger ol Aşgabatda däli da şowda oturan bolsa şo taýdanam şey derdi. Dogry düşünüň meni. Ol milleti ol halky silap etdi de öz janyny gorumak üçin özüni gurşaw gurup otyr halkdan. Ýöne o halk onu gorlarmy? Ene wagt görkezler onu. Şonuň üçin watandaşlar ene şular ýaly ýagdaý bolupdyr. Biz ene näme diýmeli? Näme hereket etmeli? Dün öňküsü gün bir hepde bäri duşuklarymyz aýdyp otyr, halk herekete geçmese bolana. Çaltyrak şu öz orluklaryňyzy döredim. Her bir vilayetde etrapda däl, her bir obada döredin şu orluklary. Siz hakimiyeti, döwleti öz eliňizde almaly. Siz etmeseňiz başga adam etmeýär bu işleri. Aýdyp berdik, nähile edilse gowy boljak. Ene şu kun çarjagda şol pazary seredip duran ýigitler, gyýdylar, gelirler. Alın öýüňizde şoň portretleri bardyr, kitaplary bardyr. Çykaryn köçe. Zyňyň ýakyn otlan köçede. Näme üçin halk ýanmaly? Sizem enne ýuwaş-ýuwaşdan öz hakyňyzy talap edip başlap. Ýyl ýarymda müňezek soragy berdiň, biz näme etmeli? Ha ine elementarny zat edin şonu. Ya şol kitaplarym bar, biz siziň ornuňyzda zyňyp bermelimi ya otlap bermelimi portretlerini çel. Ya heykellerini bar, men ýykmalymy? Siz ýaşap otursaňyz şo ýurtda. Şu ýurtda duranmaly şoň, ýeke heykel bir minut saklanmaz. Şeňmi? Men şonu siziň öňüňizde boyun alýan. Birje minut durmaz şoň heykeli. Bilýän näme etmeli? Ýöne sizem bir biliňe öz etmeli işiňiz watandaşlar. Bir size gyzalat hem däl, bir size edilýän minnet hem däl. Bir siziň hakykyňyz gaýrat edin. Şu zatlar siz etmeseňiz hiç kim edenak, inni billiriň siz halk bolup şu zatlara garşy dygyňyzy. Orada çörek dilep barmalar, ya yağ dilep, şeker dilep barmalar, on kapsa. Siz dilekçi mi? Siz geday mı diler ya? Siz talep etmeler. Şolar şonu yerine getiren bir gezek berdi size. Näçe gezek çıktınız? Maryň ilaty, bayram alyň, ýol beklediniz, teleska goýdyňyz, näme etdiňiz? Hawa, näme garnyňyz doýdymy? Bir hepde, iki hepdelik ýerliňiz öňüňize oklak gitdi. Siz koklanýaly. Näme düzeldi? Ya haritlar ardarladymy? Etin bakadymy? Ýağyň bakadymy? Çöregiň bakadymy? Haýsy sarzarlady, haýsy sany magazynyna üýşüp ýatyr bular. Baskyn bolup, ha? Düşünüň aho, siz arlap otylar, watandaşlar. Haçana çelli beýdip özüňizi arlajak. Ya gyrylyp gutorýan çaňly oturjakmyň şeýdi. Men size 30 ýylyň dowamynda 700 gezek aýdan 1000 gezegen bolmagy mümkin. Türkmenistanyň halky gyrgyna berildi. Halkymyz ösene, halkyň sany ösene, halkyň sany kemelip gidip durdy. Aýdyp berdim 91-nji ýylyň hasaby bilen Türkmenistanda 3 milyon 800 000 adam bar dedi. Ene şoň kun şol milletin ösmän gyrgyna berilirligini subut edip durun materiallar çap edip başladylar. Niyaz ölmäke biziň halkymyz 7 milyon 200 000 bardy diýip. Her ýylda diýip 110-120 000 çağı dogurlýar, 105 000-dan 120 000-a çeldi diýip. Hani ösýän bolsa? Hani 7 milyon halky niýazyň 5-nji ýyllaky 7 milyonu ondan mer o meşil geçdi diýmek o halk eýem pesinden bir ikisi köper 10 milyon, 12 milyon bolmaly. 14-15 milyon bolmaly. 2 milyon 700 000 ähli ilaty diýip hana hasabat berildi. Onun halkary guramalan emesi monitoringi bilen. Ene biz gyrgyna berildik watandaşlar. Ol daşyny ýurdun daşyny işläp berildi. Sizem oýunaýyň inni. Wagt boldy.
ýygyňyzda galan en atalaňyza, çağalaňyza ol siz kömek edýän ýalsyňyz ýok. Siz olaň ömrüni diktatoryň öňüne okladyňyz. Kömek ýok, ýene bir gezek ýok, hana görüp otyrsyňyz. Ene dünkü olan wakadyr, şoňa size subutnama. Hani näme? Ilgap baran hökümet barmy şolary kömek etmek? Ya görkezler süjet barmy? Ene şular ýaly hadise boldy. Ene adamlar ene dogurluk atalyk gözü bilen seretdik. Duran ýerine hemmejigini hana gurulýan täze jaýlardan öý berdik, jaý berdik. Yani şu gün mektebe yerleştirdik şulan hemmesini. Hiç tat yok. Ýewropada şu hayvanat dünýäsine goýulýan hormat, edilýän hyzmat Türkmenistan halkynyň düşüne de giren. Bärde itde guşdy, hak hukuk bar. Bizde insanyň hak hukuk ýok. Ine şu duruşmuşy, şu azy durmuşa da biz özümiz sebäpkär watandaşlar. Daşyndan gelip bir millet biziň depämizde şänik döwenaga. Öz içimizdäki ine haramdadylyň edip oturan oý. Näme şu zatlara boyun bolýan? Haçana çellesi şey dip ýaşajak watandaşlar. Näme her gün biz gara köýnek geyip kellämi telpekle oturup adamyň ýygy ýarasyny imen. Haçana çelle beýle bolmaly. 30 ýyllap şu zatlary edip gelýär. 30 ýyllap görüp otyr halkymyzyň nägine düşenini, çekip oturan jebrini. Bollu da indi 3 nesili verdik şol hökümetiň eline. Şol haram horlagyň eline. Şu öz kölegamyzdan tiskinip ýok zatdan gorkup kim ol haýsy bir olan şu sizden gowy ýa sizden örüssem haýsy bir dikleşip siz bilen göreşip biljek ýa bil tutuşup biljek ýekelikde aýdyn haýsy biri hiç biri başarmady. Gözüňize de göni seredip bilmedi, ýeke çykmaly bolsa. Emma olar şagalýşan ýaly bor, bir adamy bir topagy dağlaýaly göz edip gorkuzyp beýlekiler ürküzmek üçin. Ine ay planyny tutupdyrlar, basypdyrlar, urupdyrlar, ýenjipdirler. Hawa durmuşdyr, taýagy melýären bandyr. Ýöne sen öz prinsipiňden ýüz dönermellerle. Öz hak hukugyny özüň goramaly. Sen öz hak hukugyny goramasan kim gelip daşyndan gorap berjek? Hana obesiyankylar dün orardan sorak edipdi, hawa gülýäli o ne diýär, mene diýär, o netçek, mene netçek diýip, ene agdyna şatlyklap otyrlar olar. Esas şu ýok, şu aýdýanyň ýalanyp, stol ýumruklap duran halkymyz barmy? Ýok. Ondan olam her bir aýdany geçip durdy watandaşlar. Ene şuurlukça size aýtjagym şu, Bugün 10 ýyl ine biz meýne wepat bolan halkymyza atsy sorsuz gitdi hemmesi. Ne bilen adyn milliyet her sene bir ýerde akydip dürlü künçde jaýladylar. Allah rahmet etsin, jaýlar jennetden barsan ne dünkü 38 begüne wepat bolan watandaşlarymyzyň ruhy zat bolsun. Sağ oturun, hemmäňiziň öňünde sağlyk.